Mehriban tomaşaçylar, ýanky ýolla aýtşymýaly Türkmenbaş şäheriniň 11-nji bagça bagyna geldik. Bizi şeýle bir mehirli garşy Çağlar bagça bagynyň müdiri Şirin Hudaýberdiyevne bilen tanış edeli. Şirin Hudaýberdiyevne özüňiz barada gysgaça aýdaýsaňyz. Men 11-nji Çağlar bagça bagynyň müdiri Abaýewa Şirin. Hoş geldiniz Döwran muallim. Köpden bilen tahypaňyz uly höwesleri ýydarlaýas, bowdatlar goýýaňyz. Bizde şunyalyk öz edeni işlemleri, ýylanmadan, terbiýeçilemeden rahmetini görkezmäge sizem höwes töretdiňiz. Bu mümkinçilikler bar. Bizem häzir görkezeli edeni işlemleri görüň, baha beriň. Şunu da berdiňizde üstünlüklerimizden gysgaça aýdaýsaňyz, elbetde üstünlükleriniken hiç bolmanda soňky ýyllarda gazanan üstünlükleriniz. Soňky ýyllarda Hudaýa şükür geçirilgen dertleşiklerin hemmesinden orun alýar. Vilayet derejesinde de alan yerlerimiz var. Döwlet derejesinde de, wasalykda da döwlet derejesinde 3-nji ýere ýa bolduk. Çağlaryň arasynda geçirilen dertleşiklerde de hemmesinde diýenýaly 1-nji orunlary, baş baýraklar aldyk. Ýylyň terbiýeçisinde de terbiýeçimiz öňe çykdyny Aýdym Sabiýol başçylarymyz Şahenem Guljanowa, Amanur Dünýasyň işleriniň netijesinde çağlarymyz köp baýraklara ýa boldular. Häzir görkezeliň görüň özüňizden. Mehribanlar, çağlarym şekil ýasap oturan fursatlaryna gawat geldik. Ýöne şularyň içinden käbiriniň goşguçyklaryny gelenmide göre diňläkdenmi gawardym. Hakal Babaýewa häzir size goşgy aýtyp berýär. Bilen sağlar yanlarga Ediz vatan goýnuna yarım coşar bugün bir taraplık döwrüne alkış var ýagypdy. Ediz arka dağıma ıskalamız çoğupdu. Bir taraplık döwrüne bir kalkın aksda baltiyarlık döwrüne çağacıklar şatlanýar bir taraplık döwrüne. Berekellah. Häzir Nur Muhammed de özüniň bilýän goşguçyny aýtyp berjekdir. Я угадал меня, есть огромная семья, и тропинка, и лесок, поле, каждый колосок, речка, небо голубое. Это все мое родное, это родина моя, всех люблю на свете я. Berekellah, berekellah. Sağ olun. Mehribarlar, ýene bir çağlaryň toparyna geldik. Siz üçin ýörükde taýýarlan sowgadyny dinleýin. Aýtbalam. Salam aleyküm, aslan orta çağa nali, edil arkadaşlar serdalı mehriban Türkmeneli, mehriyaya adamların yüzüne olur birbirine doğan yağıldır. Goyatullah günem asmanına derler, olan kalbına doğan yağıldır. Berekellah. Balaçygyň ady Gulhanım. Bu toparda şeýle bir zehirli çağalarken şolardan ýene birini sonamyň aýtjak rus dilindäki goşgusyny dinleýin. И прекрасная страна, и отец святой, и любимая отчизна, край родной Туркменистан. Как у любящего сердца есть сияние золотое, от единого рождения мы с тобой, Туркменистан. Berekellah. Salam çağla. Berekellah. Mehriban tomaşaçylary, şu ýerde ýene bir topara geldik. Haýsy topara barsak diňçe şu wagty bolan üçin gyzyklandyr şäherleri geçýär, özlerinden şekilçikler ýasaýarlar. Öň aýtşymýaly. Häzir bulardan birje çağaçyň goşguçyny dinleýli, gelmelik. Haýdy dömelik.
Türkmenin bedevi gücü kanatı. Bedevili hoş geldin sen ilime. Yigidin sırdaşı doğası yavaşı. Bedevili hoş geldin sen ilime. Berekele. Yine de bir topara geldik. Biz bular bilen söhbetdeş bolduk, salamlaşdyk, görüşmek ýaly. Şu ýerde gyzyklanýan çäreleri geçip dur. Yine bu toparda aýratynlyk ýene bir zat bar eken, bir çağa vilayet derejesinde geçen bäseskde haýsy bolum. Bir tarap wagtynyň wasby dillerde diýen bäseskde vilayet derejesinde birinji ýere alypdyr. Ýani bolayda bir taraplygyň 30 ýylygyna bagşlap bir näçe bäseskler eglan edildi vilayet derejesinde. Ene şol bäseskde yer alan birinji orna münasip bolan çağa. Çağa häzir öz çykyşyny bir dinleýli. Salam mehriman çağlar, salam hormatly mehmanlar. Ben Türkmenbaş şäheriniň 11-nji çağlara Bakça Banu körfezi oturup berdi. Men häzir size Vatan hakkında hoş aytıp berjek. Men özüm baksaýan vatan senin kucağında. Hajarlar awsnaýan vatan senin kucağında. Giderlerin arzularını vatan deyip koydu cani. Güzelliğin yoktur sani vatan senin kucağında. Ak seferler aklığı, kalbi koyup pekliğini. Paylaş ol şartlığını vatan senin kucağında. Toy yer güzel bekar, senin oğlan züngün bekar. Bek Allah bizi yalkan, vatan senin kucağında. Bereketli paslıların, merdametli asılların, ruhu velet nesillerin, vatan senin kucağında. Berekele. El çarpaylı çağı. Ayman. Bu toparda yine bir çağımız var. Ahtasın ekenliğe, ahtasından dinleyelim. Yolların aydın senin, bir taraf Türkmenistan. Her yolun aydın senin, bir taraf Türkmenistan. Alkış bayağı dur, ıskalını çok dur. Anından gün doğuptur, bir taraf Türkmenistan. Yaşasın yaktı güller, il onun baktı güller. Çok seviler gavullar, bir taraf Türkmenistan. Berekele. Ne berde üns çeken zatdan biri. Bu suratlarda malum kime çektirýän? Teriyetçimiz ama teriyetçimiz. Maradova bilen hawa Anavika berdi var çekýärdi. Berekeli. Hem teriyetçin kömekçisi, Öyle mi? işlerini söýýärler, gowarýarlar. Bütün eline çıkan işlerin, sapaklar O yerde de wagty, biz häzir o ýerlikde bar ele. yarın. Ine bu yerde de ajaýyp şekilde suratlar bar eken. Bunlarım erkeklerden böyle. Bunun da zebra. Hawa. O da tekrardan Ha. anlatalım. Şolan hepsinin içine toparlar atlayan çağaların zaten 5. Genellikle formatlarının yerleştirilmesini her yere hedeflerini hedeflere Berde suğa içti. Çeşme. orada çıkmış. İçeride çay aynen. Bula surat mı kad? 3D oluyor. Derse yerine babaya çıkıyor. Haqiqi daşdan tayarlanıyor.
Bir bağada hem öz işgär gaynamak ve geçirýän çärelemeden fırsatlar yerleştirip içine. Bulan aradan çıkan işgärlemeden ma, pensiýadan işgärlemeden ma, ýadygarlyk biz üçin bu ýatlama Tarih ağacı diýsek bolýardymmy? Ha, o wagtdan hawa. Na bul meýnama boýunça. Bagapdyrlar da. Hawa. Tehilliler öňe saýlanýan diýer dissenmi? Onu hawa özümizçe başgaçalar etdik. Yani çağaların edýän işleri Tehilli çağalar hawa. Ha. Hep giden bähleşiklerinden fırsatlar var gatnaşan, geçirilen çärelerden fırsatlar. Biz bunlarla boýunça bolmaly, istiýatdan biri bilen. Ýerlerde durmaly. Öyle bolsun, köşçek. Hawa, munam Uran çınar nämämiz bar? Uran derek bar. Ha. Şondan şondan iskustyny ýaprak alyp gelip. Bular hakyky däl ol. Hakyky däl ol belki. Taýarlanan. Hawa. Hakyky ağaç ýaly. Hawa, bulara baklaşkan gapaklary. Yürütü hıvırt geçik ya. Hawa. Bu maglumat burçunda da Enatalar üçün. enatalar üçin hem işgärlemez üçin hem maslahatlar yerleştirdik. Aydın sadık toğmun bularna görseňiz. Häki çäre geçen ýerinde. Hawa. Şu ýer göremde has, göwünü maçylyk kitlenesi ýazgylar göremde rahatymdy. Özüňiz de görensiňiz, 11-nji çağlar bagça bagynyň çäreleri ine şu ýerde geçýän eken. Men göremde ýa su göründe her bir videosini men özüm gaýta-gaýtadan ýerlap gözleýär şulan kyn. Beýlekleri aydın sadyk toğ. Ne şeýle täsirli goýulyp durny. Täze ýyl bayramçylygy dowam edýär. Ine bulan Bunu görüňde ýem täsirlendir. Ne bularam öz işgärleňizden taýarlanan ýeňiljek ine saz gurallary taýarlandyr. Ýeňiljek eken. Edil öz ýalygy taýarlandyr. Muny men agyrak wagtdan taýarlandym, agaçdan ýeňiljek howat taýarlandyr. Ýüzem lakçarnan. Ine 11-nji çağlar bagça bagynyň köp ýerine seýletdik, gezdik, gezelenjetdik. Ne sag bolsun müdiri siziň adyňyzdan da sag bolay diýip şuwat. Sebebi beýdip ýürüýte azap edip işleýän müdir bilen işleýän çağlar bagy bilen söhbetleşip bolmak, beýle aýlanyp görmek menim sizden begendirýän bolsa gerek. Sag bolun ýene de. Minnetdar. Maşallah. Çağlar bagynyň terbiýesi, usuliýetçisi Jeren Moğlim, men öz Moğlim diýmen halyan şol içinde Jeren Moğlim diýen. Şonuň otagyň näkratlardan bir näçe soraglar beresim gelýär. Moğlim taýdaky zatlardan, esbaplardan bir gurrun garasaňyz, haýsy zat nerede, haýsy bäsleşikde, haýsy çärelerde taýarlandy, kimler bilen taýarlandy? Biz şu usul otağımızda esası bizim usul otağda bizim muallim terbiyeçilerimizin esası bizim hemme işlerimizin gerekli materyalların hemmesini toplanan yer bolýar. Ondan soň biz şu stada görýän zatlaryňyz ine biz köp gurly görkezme esaslar diýip arada bäsleşik geçip usuly sagadymda. Öz içinde bäsleşik. Içinde usuly sagadymda şonu köp gurly görkezme esaslar diýip bäsleşik gurnadyk. Şonu her terbiyeçi köp gurly görkezme esas bolany ana şu esasy köp sapaklarda ulanyp bolýar. Bir näçe dürli bolan üçin köp gurly görkezme esaslar diýilýär. Şonu gowy işler alyp biz taýda goýýas. Ona menniki bäsleşikle geleni ön kıratlardan ayrıp yine on yerine son kıratlar goýýas taýda. Üntäde taýarlanýar. Onun bir ýerde
Bizim eden her bir işlerimizden albom tayinlayan, yazılan da daklatla duruyor. Albomlarım her bir geçilýän zat boýunça inen gawy edilen tebigat borçy diýip toparlamyň arasynda geçirdik de şondan ine albom döredip orun berýär. Bular ýeke-ýekeden görjek bolsak, gaty köp wagt alar. Ben özüm görürüm, goşmaça gerek bolsa burun berarym. Hawa, üstüne geçen açık kapılar güllenir. Ha. Bular muallimler, terbiyeçiler için kollanmalar hemmeti. Mahtarlar Hemmet şolara gerekli olan kollanmalar. O burslarımın şeyle edil, bir yılın devamında olabilir. Näme geçilecek usulü tagatlar, pedagogik maslahatlar hemmetinin beýnamaları yerleştirilir. Nesratlaryň nämeden taýýarlananlygy kullanma. Käse hakykyýaly. Näme taýýarladyk terbiýesi? Şu arada aýtyp berem. Ha. Kağıdan tayinlayanlar. Yelim taýlap, undan yelim taýinlayanlar. Un kağıt? Un kağıt. Sonra da üstüne renklep böyle. Üstüne renklep. Hakyky. Käse mükädildirjek. Hakyky käse mükädil. Näme ýaly oýunna taň sesle ýa-da deksem oýuna salar. Hemme zatda ulanýar. Bizim onu diňe tapak tulanamdy. Bayramçylyk çäreleri geçirilenni. Sonra da täherliklerde de ulanýar, bähleşiklere gidemede de ulanýar, köp zatda ulanyp bilýär. Mundan ýa-da köçüýol hereketi. Çöp çağarlardan. Siz bunda da o hocalığı görkezmek için öý haýwanlary, ýagan haýwanlar. Bunda meniň masalam bolsa gerek, he? Hawa meniň masalam. Ha. Bu çağar näme taýýarlanýar? Bu da hemmet eldatlar bular o bagda ösýara için emeli. Gündüz ýetdiler. Şoňda gabygy. He, hawa. Üstüne näkiledi? Ýa-ni ýeňiljek Penoplastdan. Gar ýaşdyran ýa şekilde. Kerwen mareken. Hawa. Kerwen ýetip barýar. Ählisi şu çağlar baganyň terbiýetçileri Hawa, muallimler, terbiýetçiler bilen taýlanýan zatlar. Muallim şeýle gözel zatlary, şeýle täsirli zatlary gurrun berdiňiz, görkezdiňiz. Sag bolun. Aýratyn hem tama pedagog muştaklarynyň adyny sag bolsun aýdym. Pedagoglar üçün şeýle bir mümkinçilikler öğretip biziň işlerimize baha berip, kymmatly wagtyňy sarp etip biz üçün köp sag bolun. Bize köp içergi berdiňiz. Sag bolun. Mehriban tama pedagog tomaşaçylary, şu çağlar baganyň ähli işgärleri, hormatly Mehriban Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza şeýle minnetdarlyklaryny bildirýärler. Şular ýaly işläp şeýle hujuly pedagog usullaryny, ukyplaryny doly derejede ýene-de geljekde kämilleşip durmakla şeýle pursatlary döretýärligi, mümkinçilikler döretýärligi üçin minnetdarlyk bildirýärler. Men öz adymdan da Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza tüýsürekden minnetdarlygymyny bildirýärin. Goý olan çağlar sag bolsun, edýän işleri hemişe de rawaşlyklar bilen meslensin. Thank you.